Türkmenistanda vaksinasiya üçin uly gowrumly taýýarlyklar başlandy. Sanjym üçin maddi tekniki taýýarlyk bilen bir hatarda vaksinasiya ediljek raýatlaryň toporlary düzülýär. Birinji nowatda vaksina ediljekleriň arasynda 60 ýaşdan uly raýatlar bar. İlata sanjym üçin taýýarlamagyň bir bölegi hökmünde analizleri tapşyrmak işi 60 ýaşdan uly adamlaryň arasynda geçirilip başlandy. Gan barlygynyň üstü bilen antitela, ýagny organizmiň kabul etmeýäniniň bar ýa-da ýokdugyny anyklamak işi geçirilýär. Adatlyň Türkmenistandaky ygtybarly çeşmelerine görä ganynda antitela tapylmadyklara vaksina ediler, tapylan ýagdaýynda edilmez. Ema çeşmeler koronawirusyň ýokdugyny resmi taýdan eglan edýän ýurdun ilatynda bu keseliň başdan geçirilenligini görkezýän antitela jisminiň nädip tapylyp bilinjekdigini düşündirip bilmediler. Türkmenistanyň häkimetleri sanjymlary görülýän taýýarlyklar barada resmi düşündürüş bermediler. Global koronavirus pandemiýasynyň başyndan beri türkmen häkimetleri bu keseliň ýurtda bolup bilmegini inkar edýärler. Muňa garamazdan dekabr aýynda Türkmenistan Ortiýatyň Sputnik we sanjymyny satyn almak planlaryny eglan etdi. 18-nji ýanwarda Türkmenistan Merkezi Aziýada ilkinji bolup rus sanjymyny hasap aldy. Adatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, häzir vaksinasiýa üçin ýaşy 60-dan geçen kategoriýadan we töwekkülçilik toparyndan bolan adamlar barlygydan geçirilýär. Soňra vaksinasiýa galanlary ediler. Ilata sanjym ediljegi barada telefon üstü bilen ýa-da öýlerine baryp habar beriljekdigi aýdyldy we garaşmak maslahat berildi. Häzirki wagtda poliklinikalar sowadyjylar bilen öpçün edilýär. Vaksinalaryň ilkinji topary ýem ýurda barypdyr, entikisine aýyň ahyrynda garaşylýar. Birinji böleginde bolşýaly vaksina üçin ýörite ýük uçary iýerler diýip çeşmämiz aýdýar. Onuň sözlerine görä Pfizer-BioNTech sanjymy hem ýurda getirilipdir ýöne onuň hasaba alınıp alınmandygy hakynda hiç zat belli däl. Ony satyn almak fiziki taýdan mümkin däl diýerler. Nowatlar gaty uly we hemme yeterlik däl. Ony hasaba goýmak we ulanışa bermek üçin ruhsat almak maksady bilen getirilen bolmagy mümkin. Ýöne bu karar şu wagtda çenli iýde süýşürilýär diýip çeşmämiz belliyär. Türkmenistanda soňky ýarym ýylyň dowamında keselçilik güýçli ýaýrady. Keselhanalar COVID-19 alamatlary bolan ýasaglaryň görülip edilmedik sanyna düz gelip bilmeýär. Ölüm köpeldi. Pata çäreleri ýygy-ýygydan geçirilýär. Gonamçylyklarda gyssagly mazarlar gadylýar we guburlar köpelýär. Häkimetleriň koronawirusyň bardygyny inkar etmegini dowam etdirýän wagtynda ýurtda ýogalýan adamlar barada jekmejek maglumatlar gowuşýar. 26-njy ýanwarda Adatlyň habarçysy Ýmary welaýatynyň Bayramaly bir ýaşuly ýaşaýjysynyň ölümi barada jekmejek maglumat berdi. Merhumyň garyndaşlarynyň sözlerine görä, maşgala başı geçen hepdeniň başynda ýokary gyzgyny galyp, iýis almak ukybyny ýitiren soň Bayramalynyň etrap hassahanasyna alınıp barlypdyr. Anny güni ol ýokunç keseller keselhanasyna ekidilip, şol ýerde aradan çykypdyr. Maşgalasy onuň ölümi barada jübi telefonuna jogap beren Lukmanyň bilip galypdyr. Geçen anna günden bäri onuň telefony kesilipdi. Men hastahana bardym, ýöne olar meni içine salmadylar. Garawula 50 manat berip getiren naharmy kakyma eltip bermegi soradym. Ol tizara gaýdyp geldi we bukçanyň oňa getiriljekdigini aýtdy. Duşanbe güni kakymyň telefony birden işläp başlady. Emma jaňa özüni Lukman hökmünde tanadan adam jogap berdi we kakymyň ýogulandygyny aýtdy. Ol bize onuň jesediniň sagat 14:00-da getiriljekdigini aýtdy we gyssagly mazar taýýarlamagymyzy maslahat berdi. Tizara ony getirdiler, jesed polietilena dolanyp getirildi we açmaga ruhsat berilmedi. Derrew jaýlamak talap edildi diýip merhumyň ogly Adatlyga gurrun berdi. Adatlyk radiosy bu maşgalanyň gizlinlik şertlerini we howpsuzlygyny üçin etmek maksady bilen olaryň atlaryny we ýaşaýan ýerini agdamakdan saklanýar. Türkmenistanda ilata koronawirusa garşy vaksinasiýa etmek üçin ýanwar aýynyň başyndan beri sanawlary düzmek işi alınıp barylýar. Saglyk goraýşy işgärlerden sanjymlaryň fevral aýynyň başynda başlanjakdygy habar berildi. Habarçylarymyzyň sözlerine görä, ýokary töwekkülçilikli topara, ýagny vaksinalar ilkinji ediljek adamlaryň sanawlaryna saglyk işgärleri hem mogollimler hem gerýär. Tanawlar üçin maglumatlary ýygnamak we hasaba almak işi yerli maşgala Lukmanlaryndan tapşyryldy.